Lewap Sewitinde yerleşen CNPC Xitay kampaniýasyna işe girmek üçin 15 000 Amerikan dollar tölemeli. Türkmenistanyň sözde hökümetiniň alyp barýan işleri netijesinde ýurtda kleptokratiýa, ýani paraxorluk höküm sürýär. Mysal üçin yerli ýaşaýjylar habar kanalymyza şu habary ýetirdiler. Lewap Sewitinde yerleşen CNPC Xitay kampaniýasyna işe girmek üçin 15 000 Amerikan dollary islenýär. Bu iki taraplayın Türkmen-Xitay paraxorluk ulgamy ýöneky halkymyndan beýlekde sosial we maddi taýdan hasta garyplaşdyrýar. Sebäbi төлenen 15 000 Amerikan dollary izine gaýtarmak üçin 1 ýyl muhtyna işlemeli bolýarlar. Xitay korporasiýasy bagtyarlyk we galkanyş gaz känlerinden gaz alýar. Önümü bölüşmek hakynda alalaşyň esasynda bagtyarlyk gaz känini Xitay korporasiýasy, galkanyş gaz känini bolsa Türkmen Gaz konserni dolandyrýar. Xitaýyň baş gümrük gullugynyň berýän maglumatlaryna görä 2024-nji ýylyň 1-nji çäreýeginde Türkmenistan Xitaýa 2,4 milliard Amerikan dollarlyk gazy eksport etdi. 2023-nji ýylda bolsa Türkmenistan Xitaýa 9,16 milliard Amerikan dollarlyk gazy eksport etdi. Ýurtda kleptokratiýanyň dowam etmegi konstitusiýon guruluşynyň ýokdugyny görkezýär. Näçe wagt bu sözde hökümet dowam etse, yerli halk hem şonça wagt ejir çekmegini dowam etdirer.